Ynsanyň ýaşaýşyndaky lezzet, ýaşaýşyndaky süýjülik biri-birine mähebbetiň eteginde. Pygamberjan ýene bize bir ýol öwretdi, ynsanlyk arasynda mähebbetleşmeden şirin. Bi muhabbet zindegi matem heme, Karobareş zişt u namuhkem heme, Yşk seýkal mizenet ferhenk ra, Jöwheri aýine bahşet senk ra. Zindigide mähebbet bolmasa näme lezzeti bar? Näme är-heleý zindigimizde lezzet ýok diýip mydam aglaşýarlar. Mähebbet ýok-da zindigide. Süýjülik ýok. Pygamberjan bize bir ýene ýol öwretipdir, ynsanlaryň ýüregine girmek ýoly. O-da näme? Resulullah jan aýdypdyr, aleýhissalatu wessalam, Tehadu tehabbu. Rawahul Imam Buhari fil Edebil Mufrad. Tehadu tehabbu. Biri-biriňize ak ýürek bilen käde sowgat beriň, mähebbetleşersiňiz, mähebbetiňiz artar diýipdir. Pygamber janyň beren ýoly şi. Biri-biriňize sowgat berişiň ak ýürek bilen mähebbetiňiz artar diýipdir. Resulullah aleyhissalatu vesselam aýdýar şuny. Hiç zähmete-de galmandyr, agrama-da salmandyr, Wah, bulara näme bersek kam, näme bermesek kam-da diýmändir, şo wagt baryn beripdir. Öýünde baryn berýär diýmeýärmi gadym köne türkmen? Öýünde baryňy saçagyň ýazda goý diýmeýärmi? Şo gürrüň, şo wagt pygamberde bar zat nämişdik, şondan her haýsyna sowgat beripdir. Ýetmiş-segsen nefere bölüp-bölüp. Zähmete-de galyp ýörmändir. Al-ulfet bila kulfet diýýär araplaryň bir meseli bar. Dostluk diýýäniň uzak gitjek bolsa zähmete galma diýipdir. Ýöne eliňde baryň, öýüňde baryň goý diýipdir. Ondan üçin ýeke-ýeke her haýsyna berip, ahyrda şolara hyzmat edip, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam olary ýola salyp goýberipdir. Ine bir-de bir öňki gürrüň yzy-da bir-de, bir-de bir insanlaryň mähebbetleşmäň gürrüňi-de. Şu mahal myhman gelse näme diýip agyr ýük bolýar? Şol zähmete galýar. Biter zähmet, bija zähmet çekýär-de, ertir ýene gelse indi agyr-da. Eliňde baryň, öýüňde baryň goýýaň, hak sogap, hak bereket, hak mähebbet-dä şu. Islamiyetde insanlar mähebbetleşmeden çürim, Kasi guýe döwlet ze meýdan rubud, ke der bende asaýeşe halk bud, Hezreti Sa'di aýdýar. Şu halk gülsün, musulmanlaryň ýüregini alaýyn, musulmanlary güldüreýin, musulmanlary hoş edeýin. Näet şolara hoş bolup gidenler Resulullah jandan teberrik diýip sowgat alyp gitipdirler.